Plombam açıptır. WhatsApp millet men Hovjim avdi. Larek patetişindir kapakkinti bomba. Eger de şu video sen oňdan çykan bolsa, onda sen bu videony paylaşmaly. Näme üçinmi? Bilemok. Men Hovjim atly YouTube kanalyma näme üçin podpisat edem oşmal üçin. Maňa şonu aýtyp birinjiden. İkinciden hem gowmaýa dedim. Eger de şu video sen oňdan çykan bolsa, man men Hovjim atly YouTube kanalyma podpisat et. TikTok'ma da podpisat et avdi. Instagram'ma da otayda da avdi. Araç podpisat et. Tani nirde oňdan çykan bolsam, günde haýşajan, ýyllaýda birde haýşaja bolaýşyň näme? Nesip bolsa ýakynna gompor atlaýdym milýa, gompor. Şutaýda adra kiçik bölejigini goýaryn, diňle. Aydym palibomu gownuňa da ýaraýa. Plombam açypdyr. Aydym hemme platformalarda paýlaşylar, klibam esasy bilen YouTube'da Hovjim atly kanalymda paýlaşylar. Eger de kliba sponsor boljak diýsen, kliba sponsor bol, seňem öz produktyňy reklam edeli. Klip reklamada lança prosmotr bar, dronok, klip reklama diýilen zat. Maşinlarda, zatlarda videony skaçadyk gelir we şo taýda pastaýan sizin produktyňyz görünüp durýar. Karaçy, bana ady Leo tanış bolun. Sağ olun.